Odollu eşdiýänsiňiz, şeytan aýdypdyr, kan eşdensiňiz. Arafat meýdanynyň gapdalyny örtdirle şeytany. Şeytan nämişdik? Bili dewk. Omurlypdyr biliniň sünkleri, ikeplenip ýatanmyş. Aham ewliýalyň bir gören adam aýdypdyr, "Ey betbaht, näme boldy saňa?" diýipdir. Onunla şu musulmanly teberrik ýerde doga etýäle, Hudaýa men imandan aýyrma diýäle, biliniň sünki dewliýa diýipdir. Ata-babalarymyzyň aýdýan zat kişi, Hudaýa iman baýlygyndan aýyrma. Hudaýa iman amandan aýyrma diýmeýärmi? Iman abroýdan aýyrma diýmeýärmi? Ata-babalarymyzyň aýdýan zady. Adam bir ulamalyň miri Imam Azamyň zamanynda ağlap duranmışda. İçine sığmany. Aham aýdypdyrlar, bir dostlarynyň bir üstüne bartyr görset, ağlap duran. Näme ur edin günälenmämi diýipdir. Onu bir zat ýadyma düşenne günälemes, hamança da bolup gözüme görünen ak diýipdir. O näme zat? Ahir demimde iman menen gidermi, ya imansyz gidermi ýadyma düşenne ennamjam ısgyndan gaçýar diýipdir. Aham näme etmeli? Hudaýdan dilap durmaly. Ýa-ni türkmeniň dilegi. Hudaýa imandan aýyrma diýmeli. Çaýdan soň, nahardan soň, gezbäken, olaň şoň arasynda, dogançyklaryň arasynda gülüşip tuğan, otykan, tükanyň içinde, akşam oturuşyklarda, toyda ýassa bolsun. Hudaýa imandan aýyrma diýmeli. Hudaýa imandan aýyrma diýip güne bir gezek dileseň belli däm hükmen bir kabul boljak. Hükmen kabul. Şol iman dilawatyňda Allah Taala'dan. Ine bir teberrik size hyzmatyňyzda okyp bereyim. رأى بعض الصالحين النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في المنام فقال يا رسول الله ادعو لي فحسر عن ذراعيه ودعا صلى الله عليه وسلم كثيرا ثم قال صلى الله عليه وسلم ليكن جل ما تدعو به اللهم اختم لي بخير كذا في المقاصد الحسنة للمحدث شمس الدين. Bir gowa adamlaryň biri Resulullah aleyhissalatu vesselam'y diýişini örtdir. Ya Resulallah, maňa bir hayır doga etseň diýipdir. Diýişini ha. Bir diýişler hak diýiş, şon Resulullah bilen gurrun bolan gurrunlar. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam çermegiň birimi iýdiňräk çykyp, çana bilen ihlas, garabagryň, ýa kadymor hayır doga etipdir. Aham bir rahmetka diýenden soňram ol adama aýdypdyr. Köplerçe agzyňda dogaňda bolsun, Hudaýa agybatym haýyr bolsun diýip şunu dilek edipdir. Hudaýa ahirym haýyr bolsun. Hudaýa agybatym haýyr bolsun diýip köplerçe şunu dilek edipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň da dualarynyň Allahumme ahsin aqibatana ve khatimatana fil umuri kulliha. Ine ulaqon dilek edmeli zat Hudaýa biri agybatymyz haýyr bolsun, ahiretimiz haýyr bolsun. Hudaýa iman menen dünýeden geçeýilip hükmen dilek edmeli zatymyzlar. Hükmen ha. O da has bu zamanyň içinde. Bir her kim halan zatyny öýde köpläweti. Din, ahun, molla, saqqal, geyim, Peygamber, Kur'an halan zatyny aýdylyweti, hemmekşde eşitýeti. Hiç kim hey beýtme diýilen ak bu zamanyna. Günmeğin şuurunlede dostlar içerilerin arasını girip bariye bir nihayet bir edipçilik gurrunlar, dinin gurrunlar. Ama mağazam yali, dağ yali ulamalara evlimen dille gırvatıyla. Ohum bu zaman bir iman hatara düşen zaman mı olupdur? Hükmen dilep durun. Hükmen Allah'dan Hudaýa ahirdem iman, Hudaýa ahirdem iman, hükmen dilep durun. Hudaýa Taala'dan günü belli hükmen kabul olacak da inşallah. Yine şun üstünde bir Peygamberin mübarek sözü var. İnşallah mun qow açıklap aýtmaly, açıklap aýtmasaň agyr görüň. Onda da men Hudaý üçin hyzmatyňy da ýetireýin. Şun Resulullah aleyhissalatu vesselam İbn Majah rivayet edýär. Resulullah'ın mübarek döwdoklaryndan çykypdyr, ta ummat eşitmeden çürüýüm. Näki basyrylmadan çürüýüm. Hak görüň, ah görüň hükmen aýdylmaly bolýan. O şun üstüne Ukaydir'in üstüne şu hyzmatyňda Resulullah'ın sözüni ýetireýin aleyhissalatu vesselam. Ukaydir näjire şeýle boldy. Ukaydir patany boldy, zaýlady. Kafir bolup dünýeden geçdi.
قال صلى الله عليه وسلم لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا والعياذ بالله. فقلت يا رسول الله صفهم لنا جلهم لنا ألا نكون منهم ونحن لا نعلم. فقال صلى الله عليه وسلم أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله عز وجل انتهكوها. رواه ابن ماجه. Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Men öz ummatumdan bir adamları bilýän kän soga işetjekler, kän gowy işler etjekler. Emma kıyamet gününde şoň eden sogapları ak dağ ýaly bolup getiriljek. Şedip bir adajyk bir tozan üfläňde näjere hiç bolup gitýär. Şoň eden sogaplaryny höffedakany tozan ýanyk hiç ediljek diýipdir. Ohum eşitip duran sahabalar bir aýdypdyr. Gaýtaýdan ýan kowurlygy kamil bolsun, açyk bolsun. Bir adamlary boljak, kän sogap bilen, kän derejeler bilen kıyamatda geljek. Ak dağ ýanyk sogaplary bilen geljek. Ohum emma bir tozan üflenen ýanyk hiç boljak diýipdir, hemme edeller. Ohum eşitip duran sahaba aýdypdyr, ya Rasulullah, muny bize açykly bir kim bilen biz şolardan bolamaýly bir açyklap ber bize kimdigini diýdim diýe. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, bulara özüňiz ýaly bir musulman gijeler dagda tesbihany ýaly, namazlaryny okuýaly. Emma bular ştaý görüň. Bulyň bir bernamasy başly adamlaryň. Näme bernama? Fakat gözleşip tuğlu bir halvat gelsin ki günah etsildi. Şu adamlardan savulsalı günah ediyorlar da. İza halav bi maharimillah intahakuha. Adam yok bolsa günah edecekten de. Fakat adamlardan çekinýärler diýipdir. Halvatda fakat günah ediyorlar diýipdir. Ine bir soru gelýär. Men ýaşy inşallah Allah kokladygyny açyklap aýdyn. Hala aýtdyk Resulullah aýdypdyr, bir adam tikenni aýyrdy we kıyamet elinden tutdy. Bu adam dağ ýal soga betipdir, hiç bolupdyr. Muň jogaby näme? Öňkü adam ömrüni bir ýakşylyk etmäpdi, tikeni aýyran adam, ol çyn musulman, ýagny günah edipbe özü narahat. Günäsine özü narahat. On eden sogaplar birun elinden tutýar. Emma bu adam mara kim halwatda günah etýär diýe. Bir sogap iş edýär. Onu da bir halwat ýeri gelse, günah var bolsa şo taada hiç kim görmejek bolsa, şoňa muntazir dapat bernamasy şoň üstünde. Ýani edýän günahlarny hiç narahatçylygy ýok. Belki bir halwatda günah iş etipdir da, ýene tesbih sanatdy, namaz okypdy, ýöne gözleşip oty inniki halwat ýeri. Hatsan yine bir halvat yeri geçen günahı işetsin, harami işetsin. Aslen Allah'a ihtiram koymaya deyiptir. Şola adamların sogabı tozan ýaly hiç boljak deyiptir. Yine Ukaydir ýanyk bir necis adamlar da şola. Yani Ukaydir padşahmışda Resulullah'dan çekinip kesip berenmişdik da. Emma Resulullah dünýeden geçenini eşitipdir, kafir bolupdyr da. Peygamberimiz dünýeden geçenligini eşitipdir. Ay näme boljak belli de ýydy diýakana kafir bolupdyr. Näme boljak belli de diýakana kafir bolupdyr. Bir owalardan, daş ýerlerden, ozul mahallesinden çekinýän adam, ozul owaň gelije daýza ağa inden çekinýän adam, hamana şähriň bir halwat ýerine dogun garnaşyndan daş ýere göçýär, Allah'ını ýadyndan çykarmasyn. Allah'ını ýatdan çykarmasyn. Gen ýere göçüpdir, hiç kim görmejek ýerde. Odal ağa, daýy ýegenden çekinýär bir zatlar. Garaz oň daşyna aýlanyp bädiler da. Emma indi bir ýaňak göçüpdir, bir ýaňak gelipdir. Hiç dogan garnaş habar hatyry ýok. Ya Tahran ýanyk ýerlerde işläp kesipbe. Ya başga ýerlerde. Ya öz owasyna bir şähriň gen ýerine göçüpdir. Başga dilli adamlar dekan hiç kim de biljek däl. Halwat ýeri diýip günah bernamasyny giýirsen,
yanka adamlardan bola qalmasın. Allah üçün Türkmen doğançıqlama nasihat deyip diye. Adam yanlışlar, günah eder, ama günahsına narahat bolar. Neyinki bernamesi günahın izinne olsun. Hiç kim görmeyecek yeri diye kana, Allah'ın görmeyecek yeri olmadı ahim. Allah hazır nazır ki, iman mı arahim? Kursakda nuri iman mı? Keşi nuri imanı ahirete kaşın alıp gidecek bolmalı. Ama yankı bernama, ama bir qabatdan bir qabada göçüptür, ya obadan bir şehre, ya şehrin bir yerinin, o da doğanın arasından gengrek yere göçüptür, bernaması halvat günah olsa, hatar olur. Yigitleri bu dünya şuna tımsallar, bark uran asmanına baran eğlenmez diye mahtum oluşan. Yigitleri bu dünya şuna tımsallar, bark uran asmanına baran eğlenmez. Mahtum oluşan näme diye? Yine 5 dakika vaktimiz var. Mahtum oluşan näme diye? Cavan dost deyiptir. Ey yaşaca oğlan, ey gül oğlan, ey Türkmen oğlan, ey bal oğlan. Mahtum oluşan näme diye? Yigitleri bu dünya şuna tımsallar, bark uran asmanına baran eğlenmez. Bir kade güfür şakır bolýa, rado bark bolýa, göň güfür diye be dol ilacak o diyen, hiç tat bir patır putur bolýa, yağın yağacak ýaly ýydynden görýän, ey ýakty gün çykypty. Dünyada edil şol jürekdir. Bir galmagaly dajak ýanak, bir pully bolup gedajak ýanak, bir awdallyk bilen sürajak ýanak, ýydy hiçdir diýipdir. Tamam boldy. O kaydirin gurrunun özde näme boldy? Rasulullah dünýeden geçenne kafir boldy. Hop näme boldy ýydy? İnne Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh كتب إلى خالد بن الوليد يأمره أن يسير إلى أكيدر ليقتله. Dünyadan geçenne Halife Resulullah Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh Halid ibn Velid'e nama yazıptır. Gidersin Ukeydir'e kaşın leşkerkeşi edersin, Şam'a kaşın baryakan Ukeydir'i öldürürsün deyiptir. Şam'a kaşın baryakan Ukeydir'i dargadarsın deyiptir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Kim? Halid ibn Velid radıyallahu anh. O da esir eden Hazreti Halid ittida yine şunu iyi vertir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Hazreti Halid ibn Velid Seyfullah, Allah'ın keskir kılıcı. Şuna kaşın uğrap yine tutup öldürüptür da şunu. Yigitleri bu dünya şuna tımsallar, bark uran asmanına baran eğlenmez. Näme oldu Ukeydir? Bir güfür şakır men padşah näme hahay vahay geçti, tamam oldu. Üstünden 1400 yılla geçiptir. İman baylığıdır adamı perişte ediyen, adamı günündürüyen, adamı saadet veriyen, insanı nurlu ediyen, insanın zindigisine mana veriyen, insanı asmallarda yaşap veren yali ediyen, şuna iman baylığı divaydılıyor. Hemmesi hiç oldu. Adacık vaktin içinde kafir olup öğüdün zaylanı kaldı. Näme? Peygamberimizden çekinýänmiş, dünýeden geçti. Ha ýydy näme olacak belli deyip hamana qabatda, halvatda tamam boldy diýip ýene günaha girdi. Emma bir iman dünýeden geçdi nauzu billah. Allah Taala hemmäňizi Resulullah'ın ýaşaýyşyny eşdeýilip otuýuňyz Resulullah'ın hormatyna iman baýlygy bilen bir wafany aýp gitmek hemmäňize içerliňiz bilen dost ýarlygyňyz, gowur ýarlygyňyz bilen beýik Allah nesip etsin inşallah. Hudaý Taala ümmeti İslamiýyny rahmatyna salsın. Ümmeti Muhammedi aleyhissalatu vesselam mağfiretine salsın. Allah Teala tamam Müslümanlar islahına salsın. İman bahaylığından ayırmasın inşallah. Bir alhamdülillah kul vallahu okuyeylin tamam Müslümanlara vatanımıza ötük güdellimiz, diyirlimiz hemmesine dua eder inşallah. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil. Kul Muhammed ahun kum ştefeden ilahi amin. Amin hadahundan. Kan marizlamız va diptirler. İlahi amin. Muşkilli doğullova, içeriyim xanı va adam. Otururlar hemmesine hayır dua et. Başka yurtlarda da ihlas ediyerler var. Cahanı bilen gelecekler, şirket edecekler. Her gelip giden ma gelmedik va hemmelerini dua ediyor. Amin ya ilahel alemin. Vatan emniyet bolsun, ittihat bolsun, abadallık bolsun, bereket yürüysün, mehabbet yürüysün, iman baylığı yürüysün can Huday.
آمين يا إله العالمين. آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا مجيب الدعوات. آمين يا ذا الجلال والإكرام. آمين يا إله العالمين. آمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله. Yoldaşlarınızın da elinden tutuvereyim. Barakallah.